Öz işlerini bazar ykdysad şartlarına laýyk guraýan Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesining agzasy bolan Kunju Hujuluk Jemgyýetiniň öňümçilik kärhanasynyň işçileri milli ykdysady ismilerini çalt depkindar we ösürmeli munasyp goşantlaryny goşýarlar. Hormatly prezident bilen daşky uşagy goramak, ýaşyl tehnologiýaly öňümçiligi ýol goýmak baradaky tapşyryklaryny ýerine ýetirmekde gujurly zähmet çekýän işçiler telekaçylary ekologiýa taýdany arasy daşky uşagy ziýansy bolan guruşyk önümlerini önermekligi aýratyn ünseriýalar. Hujuluk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasy Italiýanyň Hytaý Halky Respublikasynyň şerekeme birneçe Ýewropa döwletleriniň dünýä we kompaniýalarynyň häzirki zaman tehnologiýaly enjamlary bilen üpçündirenler. Bu enjamlaryň kömegi arkaly kärhanada önüm galynlary eredilip soňra uğradylyp dizimine dürli goşunlar goşulyp gaýtadan işlenýär. Hemde ondan ýene-de gaty görnüşli önümler taýýarlanýar. Bu önürliýän gaty görnüşli bedegleri ziýansızlandyran hemde ygtybarly ekologik guruluşyk önümler bolup durýar. Hususy kärhananyň işçileriniň ihlasy zähmetleri bilen häzirki wagtda döwlet binalarynyň içki bedegleriniň 250, daşky bedeg önümleriniň 500 goly görnüşi taýýarlanýar. Bu guruluşyk önümleri ýüz tarapy milli nagşylar bilen bezelýär. Bu ýokary hili guruluşyk önümleri müşterileň hemde hususy kärhanalaryň saragatları esasyna ýerine ýetirilýär. Daşaryýat kompaniýalarynyň ösen tehnologiýalary ornaşdyrylan bu kärhanalaryň işçileri önümlerine has döwrewap täze görnüşini öndürmek işlerden ýygydarly amal aşyrýarlar. Täzelikde bu ýerde guruluşyk serişleriniň täze görnüşleri öndürilip başlandy. Kunju Hujuluk Jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň işçileriniň esasy maksady ýokary hili önümleri bilen içerki bazarlamada ýeterlik derejede üpçün etmekden ibarat bolup durýar. Özüniň berkli heme ýokary hil derejesinde tapat ýany bu guruluşyk önümleri ýurdumyň çägine gurulýan binalaryň içki we daşky bedegi işlerine giňden ulanylýar. Pähim paýhasy many magtumuly praýlyň her bir önümçilik iş güni ýokary görkezler bilen jemleýän bu hususy kärhananyň işçileri şunlary dürejlikle zähmet çekmek bilen öňürleýän guruluşyk önümleriniň ýene-de has döwrewap görnüşlerini öňürmegiň üstün işýarlar. Kärhananyň öňürýän bedeg önümlerini daşaryýurt bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Ýergilene iş ortalakyçylygyň önümleriniň ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine munasyp orun almak bilen birnäçe diplomlara eýe bolýanyna aýratyn bellemek gerek. Ýöňde barjy kärhananyň işleri hususy urgamyň önümçiligini ýokary derejelere götürmekde alyp barýan ýurt bäxtli işler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.